Diýmek, migrasiýa Ýewropanyň migrasiýa işgärleri aktivistlerin üstünden ýazylan arzany görkezmeýän bolsa, tanışdyrmaýan bolsa, kimin ýazýandygyny aýtmaýan bolsa, diýmek bu hukuk goraýjy men diýýänler şu zatlardan peýdalanyp edenne diýip görendir bular. Arza ýazsagam bilmeýär, öz adymyzdan hem ýazsak bilinmeýär. Ýagny biz bularyň hukugyny goraýar. Meselem, goýun kimden gorkýar? Goýun möjekden gorkýar. Çünki näme diýär, möjek meni iýýär diýär. Aslında goýuny köpüýän kim? Şopan köpüýär. İslendik wagty saýlap goýuny soýup iýip bilýär. Diýmek, goýuny goraýan goýuny iýýärmi? Ya goýuny iýmek isläp görenler goýuny iýýärmi? Kim birinji iýýär? Meselem, goýunyň gorkýan zady möjek. Emma möjekden goraýan hem çopan, goýuny köpüýän hem çopan.